السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته وعزته تتم الصالحات وتنزل البركات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا ونبينا قرة عيوننا إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. الله تبارك وتعالى وتقدس همّا نذن طاعات عبادت لنذي صالح أمل لنذي خداي تشين أترشق لنذ ومحبت لنذ دعاء خير لنذي لطف كرم بلن قبول دبتا همّا نذا إيلو نتشرين دوث يارنذ قوم خيشنذ إنتانذ أغلويذنذ دنيا وآخر سعادة قننمك يدعى عقلق بإذن إن شاء الله. وذمذن نوري وباشمذن تاجي محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم اللي نجي عشتا طائف ديان شهر ورب 10 günnağı şotada bolup hiç bir nefer musulman bolmany hewr horluk çekip bir bağın içine gelip otada da Allah Taala yalvarıp otada da Addas diyen bir sahaba musulman bolup barıp Neyneva diyen şehirden Resulullah jana bir gowul hoşluk bolup ondan sonra ferişteler gelipdir kömekçi oleýli saňa diýip on üstüne yeni bärik çykyp gelýärkä bir tofar jynlar da musulman bolup kan Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme hoşluk bolupdyr. Aham Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'ye Mükerreme'ye gelýär. Bir neçe wagt geçýär. Kan horluk çekensen al dikkat edeýin. Çınnan horluk çekti. Bu hususda Taif'ten öwürlük gelýänçe, Taif'e barıp gelýänçe bir jeneferde musulman bolmany Addas'tan başga şo ýurdun adamlaryndan gaty bir Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ur kıyınçılık horluk bolansan Hudaý tebaraka ve taala Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ur hoşluk bereýinip bütün alem jahanın hiçbir beşerin, hiçbir mahluğun görmedik ve görmeyecek derecesine eltmeden çürüyüm. Hudaý Taala en ulu olan dergaha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi çıkaracak deyipdir. Vakti kan muhimdel köplerçe ulamalar Recep ayın 27'si gecesi vay diýerler. Kan ulamalar beýle şeýle başga wagtlarda aýtýarlar, o muhimde. Ýöne Mi'raj Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin göğüne çıkallığı hud Kur'an-ı Kerim bilen sabit. Sure-i Beni İsrail'in evvelki ayeleri, Sure-i Ven-Necmi 27. paran evvelki ayeleri bilen qat'an sarih ayet bilen Kur'an-ı Kerim bilen sabittir. Ve bu mahal ayet çıkacak bolsan kan oksijen özüň bilen alyp gitmeli. Resulullah näjire bir yerin cazibesi bilen yerden näjire çykyp gitsin boljak hatda ki yerin cazibesi var, bir
motorun kudreti olmasa, ya bir kanatın olmasa yerden çıkıp gidip bilmeyen, näjire gitti kan boljak zatdaki hava oksijen özben alıp gitmese näjire o jabın içinden geçsin ağrıyık. Biz hatta puç görürüm. Öldü gitti diyemde Huda yakıdıptır. Subhanallazi asra bi abdihi. Huday Teala diye men Huday çıkardım bendemi diye. O kepler aytyan adam ya asem kellesi yok bolmaly, yok da imanı yok. Ol adam hazır Huday Teala imanı yok. On gurrunu öz başına ol qaliya. Her peygamberin bir mucizesi var değil mi? O bir de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ulqan mucizelerinden. Allah Teala'nın bir kudretlerinden mi? Hulasa Sure-i Beni İsrail'in evvelki ayasında Sure-i ve Necm'in gıdislaqı ayalarına Meyrac'ın gurrunları var. İnşallah onu öyle varanızı ingan Kur'an-ı Kerim'in tercümelerinden gözlep bilerseniz ve tefsirlerinden. Hulasa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aydiye Sallaytu bi ashabi al-atamete bi Mekke'te el-mukarrame. Mekke-i Mukarreme'de öz şehrimde sahabalarım bilen yatsı namazı okuyuptum diye. Aham akşam öyde yatiqam uqa gidiptim. Furice saqfu beyti öyümün üssü saqf şeyle açıllı. O Cibril ferişte o yanına başka da ferişteler vardı. Menin yanıma geldiler. Ve meni götürüp akittiler ki saytıda keplemedi. Akidip Kabe'nin yanına Zemzem kuyusunun yanına meni akidip koydular diye. Cibril ferişte men kursağımı yardı ve men yüreğimi abi Zemzem menen yudi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aydiye şuurunu. Ve bir legen kızıllan olan legen getirdi. İç imandan, alımdan, hikmetten dolutdi. Şonşodur şunu men kursağıma koydu da aham yine de cerrahi edip onu tikip önkıyalet koydu deyiptir. Sahabalar aydiye bir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kursağının cerrahisini tikivi yol görürdük diye. Cerrahi edilse, emel edilse, yarılıp sanam tikilse cay qaliye da sahabalar aydiye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kursağına cay badı diye. Hulasa inimani Merac göğüne çıkarmadan süreyim. O da oğlan vaktinde doğru edilendir yaş kişi vaktinde. İnne de Meracı göğüne çıkmadan süreyim, amadigi tapmadan süreyim, pek Allah'ın buyruğu bilen kursağına ilim muradını, iman muradını qaytadan birliğin doldurulup Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem meni oya, men kursağıma koyup, men yine cerrahi edip önkıyalet koydular diye. O ham bir Burak cennetin minelgesi, cennetin uluğu attan kiçenrek, eşekten ulurak Burak'ı getirdiler. Cibril ferişte getirdi. Ve menne minnim yör vakı gideyli Beytül Mukaddes'e gaşin deydi. Mescid-i Haram'dan inni Beytül Mukaddes'e gaşin uğradı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dişinne de huşunna o yolukta öl mübarek cesedi bilen. Cibril ferişte kaptanından Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de Burak minip Beytül Mukaddes'e gaşin gittik diye. Aham bir yerik baramızda Hazreti Cibril aytti inzil fesalli. Ey Resulullah ştada düştü 2 rekat namaz okuy dedi. Men de düşüp 2 rekat namaz okuydum. Aham Cibril ferişte aytti ştayı bilýän mi ýeresigini? Ştayı Medine-i Munawwara diýip aytdy. İnşallah bir neçe ýyldan hicret etip geljek ýeriň sen ştayı diýip aytdy. Ol Burak cenneti adamlaryň, beheşti adamlaryň minelgesi her ayağın uzadanna, her ayağın yere kakıp uğranna adamın bir göz yeter miktarça gitýän boli. Ýöne çapıp bir neçe saniyede Medine-i Munawwara var 400 kilometreden gowrak. Hulasa düş diýipdir 2 rekat namaz okuy diýipdir. Okuydum bir taýy Medine-i Munawwara inşallah hicret etip geljek ýeriň diýipdir. Min diýipdir ýene oğraý diýipdir. Oğrapdyr. Ýene gitdik bir ýaňa ýetdik düş pitada diýdi. Aha men de düştüm 2 rekat namaz okuydum. Bir taýy Tur-i Sina Hazreti Musa ala nebina ve aleyhissalatu vesselam beyik Allah Teala bilen hiç pirişte ara düşmeni münacat edip Allah Teala bilen kepleşýän ýeri teberrük pitada 2 rekat namaz okuydum diýipdir. Ýörim min wakaýl gideyli. Yine Burak'a minip yine oğradım. Cibril feriştede men kaptanımda yine bir yerik yettik düş ştada diýdi.
Düştüm, inzil fesalli, 2 rekat namaz okuydu. Okuydım, ve taide Beytül Lahm, Hazreti İsa Ruhullah ala nebiyina ve aleyhissalatu vesselam'ın dünya gelen yeri, bir taide orta 2 rekat namaz okuydum deyiptir. Yerim min oraya gideyli. Yine minip uğrattırla. Maksat Beytül Mukaddes'e varmalı. Yollu bariya kalk, bir kervan gördüm Kureyş'inki. Mekkan adamlarının kervanı. Öyle diyelerini yitiriktirle. Oham olan birine Esselamu Aleyküm deyip men salam verip geçtim diye. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ol Mekkan kervanıdır Resulullah'ın görmeyenlerle öyle aralarına aydıptırlar. Hâzâ savtu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Muhammed'in sesi geliyor edip tada deyiptir. Salam verip de deyiptir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geçip bariya kaç o kervanın dengesinden geçip gidiptir da. Mungdur öyle başını gurrunu var. Sonra Miraç'tan gelende gerek bozacak mı belli yap koyun. Bulan dengesinden ne geçiyor? Oham Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aydiye. فَبَيْنَ أَنَا سَائِرٌ إِذَا بِمْرَأَةٍ حَاسِرَةٍ عَنْ ذِرَائِهَا وَعَلَيْهَا مِنْ كُلِّ زِينَةٍ. Oham bariya kalk, evimizden bir denana çıktı. Astin kuta, yeni yok, yeni kıyska, öyle üstünde tamam bedevlerden, ovadan zatlardan da geyiptir. Fakalet ya Muhammed anzirni. Ey Muhammed bir dur, bir senden bir soruğum var, aytacak zadım var, deydi yankı denana. Hicabı yok. İli açık, yeni de kıyska, bet hicab bolup duramamalı, ya ey Muhammed deyiptir, dur işim var deyiptir. Cibril ferişte aydiptir, sir ya Muhammed. Felem eltefit ileyha. Ey Resulullah, ey Muhammed, onu gözleme, inneme her nâme deysin, yürüyor yolun menen bol deydi. Ve men ne gözlemedim ve innemedim yolun menen bollum. Ahım yeni bariya kan, sağ tarafımdan, ya Muhammed deyip kıyırdılar. Dur deyip, Cibril ferişte aytti, ey Muhammed, inneme yolun menen bollum. Men yine inneme yani yolun menen bollum. Ahım yeni bir miktar gidiverimde sol tarafımdan, çift tarafımdan, ya Muhammed, dur işimi var deyip aytti. Ahım Cibril ferişte aytti, sir ya Muhammed, yolun menen bol, gözleme devrüğünü, inneme, kipleme deydi. Men ne bol ya deyip sodaşına gittim deyipti. Ahım üstüse geçti, ahım Cibril ferişte aytti, ol disla kuvveren denanan, yeni de yoktu, üstünde de tamam bedegleri vardı, ol dünya deyiptir. Seni Huday Taala'nın dergahına var yakan, seni alıp kalacak bolup, senin fikrini meşgul edecek bolup, Huday Taala yakınlık iltmeyecek bolup, tamam o vodallan sen evinde bir durdu, seni alıp kalacak bolli, onu gözlep güymenen molsan, dünya guymenip, pek Allah Taala'nın muhabbetinden daşa düşüktün deyiptir. Ey imanlı doğallah, ikimi de dersler. Ey imanlı dostlar, ikimi de dersler. Ey mümin, Müslüman, cavan doğallah, ikimi de dersler. Ona güymenip de, kolu yalanaça, eli yalanaça güymenip de, beyik Allah Taala'nın muhabbetinden galıp, ikilimiz burnumuza sokup da, haramı bulaşıp dünyadan hit bolup geçip gidamayılın, yakşıca havasımız cem olsun, pek Allah'ın muhabbetinden daşa düşamayılın. Emme o sağından gıyıran, ola Yahudiyle deyiptir. Seni çağırıp, bir seni güymep, Yahudiyeti tebliğ edecek bolulu deyiptir. İslam din gelenden sonra Yahudiyet bolacak mı yoksa deyiptir. Ol solundan gıyıran da Mesihileci deyiptir. Seni alqa alacak bolup, yine birlerden çirin bernamele da, dünyanki, ol kolu yalanaç, denana, Yahud deyip, Mesih deyip, yerli yerden Müslümançılığa mızahım olup, her tübor pikirle deyip, her tübor filmle deyip, her tübor zatları zol koyuluptu, yaltaklatan qalarsın, gözlesen qalarsın. Hazreti Cibril aydıptır, ey Muhammed, doğruğun gözleme inneme deyiptir. İnnedin qallın deyiptir. Hulasa, bundan ne geçtik? Beytül Mukaddes'e yettik diye. Men Burak'tan düştüm ve Burak'ın bir dakılyan yeri vardı. Tamam peygamberle odal atlı uloğlu gelirlerini, atlarını bir dakıyan yerleri vardı. Men Burak'a varıp teberrükan şolun dakıyan yerine men daktım ve içeri girdim. Sümme ezzene müezzinun ve uqimet lissalah fequmna sufufan fentazarna men ye'ummuna. Ravahun Nisai. Am Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aydiye azan çekildi ve tekbir aydırlı biz de kan adamtık
müngden Beytül Mukaddes'e adamla vacı deyipdir. Oham men nesifin içine girdim, gözleşip durdum kim imam olur kaminni deyip. Şi ulum erkek kim imam olmalı deyip. Resulullah canın pesperliğini ver, mun edebini ver. Men baraka nesifin içine girdim duruverdim diye. Fentazarna men yeummuna kim imam olur kan deyip gözleştik. Fa Cibril biyedi faqaddamani. Cibril ferişte men elimden tutup ey Muhammed geç eve şulara imam olli vayt deyipdir. Aha menne Allahu ekber deyip 2 rekat namaz okuydım. Şol münglerçe adamların evine durup imam olup namaz okuydım diye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Aham namazdan sonra Cibril ferişte bana aytti. Bilýän misin ýygyňdakylar kimlerdi? Salla halfaka kullu nebiyyin ba'athahu Allahu tebaraka ve taala rawahu an-Nisa'i. Hudaý Taala 100 müňden kän peýgamberliň tamam Hazreti Adamdan ta ahyrky peýgamber sen özüňden önçäki 100 müňden kän peýgamberliň hemmesiniň ruhuny üýşürip ýa-ni saňa ýygyňda üýdirdi diýipdirdi. Ta inki tamam peýgamberliň hemmesiniň başydygy hemmelerini ozalla sabit inni aýanan sabit bolsun diýip. Häzir göğüňe çykmaka, häzir ýeriň ýüzüne ka, häzir Beytül Mukaddes'e ka tamam peýgamberliň öwünde goýdy Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ol Taif'ten horluk birazyn çykyp geldi. Nägadar Resulullah'a bu hormat. Ey imanly dogallar, ey müminler, ey musulmanlar bir hormaty ber, bir derejäni ber, bir izzeti ber. Hulasa Cibril ferişte elimden tutup men eve geçirdi we men imam boldum diye. Onum namaz tamam boldy. Biz öz memuriyetimiz we Hudaý Taala Cibril ferişte büýrünni bitirmeli. Am Cibril ferişte men goltugyna aldy da indi göğüňe gaşyn gitmeli bolduk diye. Bir awadan minellige getirdi, şoňa minip gitmeli. Binäme minellige? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin özü aýdy. Şi insanlar adamly dünýeden geçenne bizim cesedimizde adamly götürüp kabristana gaşyn alyp gitýär. Ve bizim ruhumuzda ferişteli göğüňe gaşyn alyp gitýär. Şol basgançak bilen, şol rafras bilen bir gitdik göğüňe. Başga musulmanlaryň ruhy zol akdilweti biz de şoň menen gitdik. Beter bir awadan gitdi, Hulasa Cibril ferişte bilen gitdik. Oham ýaşy asmanlara çykamda gow bir atyň ýyşy geldi diye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ey dogunum Cibril bu gowy ýyş nämen ýyşy diýip soradım. Asmanlarda kokyp bu gowy ýyş diýdim. Onda Cibril ferişte aýtdy, "Qysgaçyga dawaýdyň. Ol Firawnyň gyzynyň saçyn darayan bir imanly zenany varmış. Qysgaçyga dawaýdar. Ol imanly zenany imanyny daşyna çykarmaýan. Bir gün şu Firawnyň gyzynyň saçyn darap duqa elinden darak gaçanna bismillah diýipdir bir riwayatda. Bir riwayatda da kafir dargady diýipdir darak gaçanna. Oham Firawnyň gyzy aýdypdyr. Näme diýdiň diýipdir? Men dädeme Hudaý diýmeýäňmi sen diýipdir. Oham ol ýank imanly hele aýdypdyr, gyýratyna minip, sen dädiňden Hudaý boljakmy diýipdir. Men, sen we dädiň we alam jahanyň Hudaýy Allahul Celallar diýipdir. Hulasa men dädesine aýdypdyr Firawna. Firawna hay hele imandan çyk diýipdir, çykmaryn diýipdir. Kan azap beripdir, çykmandyr. Ahir adam seni oglun uşagyny odoklaryn diýipdir. Oklaga diýipdir. Adam seni odoklapdyr bir imandan dänmendir. Olakon oglanlar bardyr, odoklapdyr imandan dänmendir. Bir emdirtiren çagasy barmyş, şonu tutup oklajak bolanyna ýanky zenany bir kütküripdir. Am oglanjyk kepläpdir. Dil bitmäni keplen çağan biri ýeriň ýüzünde şo. Ey ene güýmenme diýipdir. Oň içinde cennet görnüp oty diýipdir. Okla diýipdir, özüň dokla içine gitse boluş diýipdir. Aham şondan onnoklap, şo durşuny er heley oglan uşak odyň içine erip gidipdirle. Olanny gitdi, şolaň ruhunyň atry 2000 ýyl geçdi şu mahallipdir. Häzirde asmanlarda kokyp getpädi diýipdir. Hudaý üçin edilen zat wefalydyr. Emma insan üçin onumyny günah ýeri bilen hay we edip güldürjek bolsak, insanyň wefasy ýokdur. Ey jowan dost, ýaxşyca eşitdi gal. Maňa meňdeş insany güldüreniň menen eline zat gelmez. Emma Hudaý Taalaň hoş etseň, gör Hudaý Taalaň berýän wefasyny, ýoksa şo zenanaň odyň içinde erip gidenden 2000 ýyl geçipdir. Asmanlarda atry häzirde aýlanyp berenmişdik. Geleyliň Meýraҗyň gurrüňine. Ondan gitdik,
O deslapkı goýuňa yetdik diye. Deslapkı goýuň bir aylardan, yıldızlardan, bir seyyaralardan hemmenden ýokardaky zat. Deslapkı goýuňa bardyk diye Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ferişteler we goýuňyň nigahwany taklap durallary 70 000 ferişte we her ferişteň ýanyna her ferişteňde 100 000 serwady bar. Şu özü 1 milliarddan geçip barýar. Bir kysgaç gurrun aýdyň. Ey imanly dogallar, biz insanız. İnsanyň sany heýwer azdyr. Biziň sanymyz meselem şu ýeriň ýüzünde dağlaň sany ýaly bolsa, ferişteleň sany çägeden niken. Biz bir neçe dağbyz, belli sanat durmaly adamlar. Hemmesi bir 6 milliardyň döwregi. Emme ferişteler şu deslap goýuňy barmak kaň näçe milliardyda. Hudaý Taalaň mahlugynyň käni feriştelerdir. Aham Jibril ferişte kafyny kakdy, geçşek bolup deslap goýuňdan. Kim bolýaň diýip soradylar. Onda men Jibril diýip aýtdy. Ýanyndaky kim diýip aýtdylar. Onda Jibril ferişte aýtdy Muhammed diýip sallallahu aleyhi we sellem. Wa qad bu'itha ilayh. Şol ahir zaman peýgamberime aýdýanyň Hawa merhaban bikum, hoş geldiňiz. Gelýär hana kafyny açdylar we deslap goýuňdan biz geçdik diýipdir. Anryp geçdik, deslap goýuňa girdik. Görsek fe ida ana bi Adam tu'radu aleyhi arwahul mu'minin. Görsek tamam insanlaryň atasy bolan Hazreti Adam mamşdyk. Ala nebiyina ve aleyhissalatu vesselam. Hazreti Adam'ın hakikat doğru özü şu, ruhun şu. Hudaý Taala da şu peygamberliň ruhuny Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellemin gözünün alyna eýni jesedi ýalyp kökösüp goýupdyr. Oňam görsem diye daşdan gözläpdin, şu aýrylýan adamlaň, dünýeden geçen adamlaň ruhuny Hazreti Adam'a ur köködilýär. Aktyklary da oňam bir gowy adamyň ruhy geldi, bir imanly adamyň ruhy. Hazreti Adam aýtdy, ruhun tayyibe, nefesun tayyibe, ha imanly bende. Berekellah. Açyp gowy adamyň ruhy döwedip, oňam ony gowy ýerige kidildi. Ondan sonra bir kafir adam ölüpdir, on ruhunu getirdiler. Oňam Hazreti Adam aýtdy, ruhun habise, nefesun habise, ha telek adamyň ruhy, ha zaýlapdyr, bidere adamyň ruhy, onu teleki ýana alyp gitdiler. Oňam men soradym, ey dogalym Jibril kimşi? Onu bir ataň dädin, ataň Hazreti Adam da dedi. Oňam öwe baryp bir-birimiz bilen salamlaşdyk. Merhaban bil ibni salih. Hey gowaglym, hoş geldin diýip Hazreti Adam bana şey diýip aýtdy. Oňam bireme aňyrak bardym. 5-6 tüýsli azabyň içindäki adamlary gördüm diýipdir Rasulullah sallallahu aleyhi we sellem. Bir saçagyň üstüne bir şeýle gowy tagamylja etme. O kaptalına da maslık ba, porsi et ba. Oňam bir neçe adamla arasaca eti koyup porsi eti ýetýärler. Men diýdim, ey doganym Jibril, bileme, näjere gowja iş, gow bişen tagamma on imany bir maslyk ýetýärler. Onna Jibril ferişte aýtdy, bi zina etýän denanalar, o zina etýän erkek adamlaryň misaly halal erheleyli koyup, halal şehweti koyup, harama baryp şol maslyk ýaly bolan haramy bar ýaly edilşiň misaly da şo diýip aýtdy. Ruhlar çykanda belli boljak, ýöne onu belli bolanyň peýdasy ýok diýipdir. Oňam bir tawar adamlary gördüm, aňyrak bardym. Rasulullah sallallahu aleyhi we sellem o ýolukda öz mübarek iki gözü bilen gören zadyşy. Bir tawar adamlary gördüm, garrylar olukan ýylanyçyan içinde deken. Doganym Jibril biler näme diýdim? Onna bilen halka pul garz berip, şoň üstünden suwdyny alyp, pul garz berip, şoň üstünden suwdyny alyp, nuzul xor bolup, şeýtirip garyplangan sorup beren adamlar, hey garlar ulanly bolan diýipdir. Ýöne içi ýylan içýänden dogrulygy şol diýipdir. Ýene bir tawar adamlary gördüm, dodoklary ulakan, olaň dodoklarynyň çekip agyny otdyk ýaly diýipdir. Bilen näme diýip soradym? Bila ya kiçi dogany, ya agasynyň ogly, ya hemsaýasy, ya her kim bolsun bir ýetim oglanjygynyň gözleýän ýanjak bolup şonu, şo ýetim oglanjygyň hakyny iýip şonu agladyp goýan adamlaryň hakyşy diýip aýtdy diýipdir. Ýene aňyrak bardym, fe iza ana bi nisa'in yu'allaqna bi sadihinna. Göwsleri bilen, sineleri bilen gysyrlyk goýupdyr. Bular kim diýdim? Onna bila öz göwslerini açyp musulman adamlar Hudaý Taalaň mehabbetinden daşaldyp,
ol yankı görünen zenany ýaly bolup, özüni kökedip Hudaýdan daşaldyp, özüni kökedip Hudaý Taala'dan daşaldyp, adamlary namazdan goýup, adamlary imandan goýup, mollalar almyndan goýup, arasy adamlar arassalykdan aýryp, perişte ýaly bolup gitmeli adamlar şeytany öldüren zenanylar, bular dünýeden geçende bular şeýle kysyrlyk goýulýar diýipdir. Ahyrkysy yine aňyrrak bardan bir tobar adamlary gördüm, ennamyndan etlerini kesip ağlaryna berýärler diýipdir. Bular kim diýdim? Onu muni yamallap, paçawlap, zol işi halky yamallap, gıybet edip, töhmet edip, beýtmändir, şeytmändir. İşi oňmyň gıybeti, töhmeti, eziyeti, şol adamlaryň jezasy öz içinden kesip ýyp oturan adamlaryň işle diýipdir. Hulasa bulardan geçtik, ikinji goýuňa bardyk. Edil önküýaly Jibril ferişte kafyny kakdy. Aham aýtdylar kim bolýan diýip. Şol ikinji goýunyň ferişteleň nigahwany derban sakçysy. Jibril ferişte aýtdy, men Jibril diýip. Ýanyndaky kim? Ona ýanymdaky Muhammed. Onda şol peýgamber ahir zaman peýgamber Muhammed mi sallallahu aleyhi ve sellem? Jibril ferişte aýtdy, hawa diýdi. Aham kafyny açdylar, ikinji goýuňa girdik diýipdir. İkinji goýuňda Hazreti İsa we çykany bolan Hazreti Yahya ala nebiyina we aleyhissalatu vesselam şu iki peýgamberi gördüm we salamlaşyp assalamu aleykum we aleykumussalam diýip gollaşyp merhaba hoş geldiň ey ulug peýgamber hoş geldiň diýip maňa aýtdylar we bilan deňesinden geçip gitdim. Üçüncü goýuňa bardym. Edil ikinji goýuň ýaly kafyny kakdy. Üçüncü goýuň edil öňküýaly mıňda kafsyny açdylar. Üçüncü goýuňda görsem bir heýwir ýalpylap duran, owadyllagyň şodurşuny öýde alan ýaly bolup duran Hazreti Yusuf ala nebiyina we aleyhissalatu vesselam oturanmışdy. Aha myň menen salamlaşyp, o da maňa hoş geldiň aýtdy, oň deňesinden geçip gitdim, 4-nji goýuňa bardym diýip. 4-nji goýuňa da öňküle ýaly girdim, görsem İdris peýgamber barmışdy. Ala nebiyina we aleyhissalatu vesselam, o da maňa salamlaşyp, hoş geldiň aýtdy. On deňesinden geçip 5-nji goýuňa bardym. 5-nji goýuňa baramda Hazreti Harun mamışdy. Hazreti Musa'ň dogany, o da peýgamber. On menen salamu aleykum etdim. Hoş geldiň aýtdy. Başga gurrunymyz bolmady. On deňesinden geçip gitdim. 6-nji goýuňa bardym. 6-nji goýuňda kafsyny açdylar. Ondan geçemde Hazreti Musa kelimullah Hudaý Taala bilen bidun wasity kepleşen Musa kelimullah barmışdy. Oham oň menen salamlaşyp, o da maňa hoş geldiň aýdyp, oň deňesinden geçip barýa qam bir kep aýtdy diýipdir. Ikimide bir olaqan der. Musa peýgamber bir kep aýdypdyr. يزعم الناس أني أكرم الخلق على الله تبارك وتعالى وهذا أكرم على الله تعالى مني ولو كان وحده لم أبالي ولكن مع كل نبي من تبعه من أمته. Hazreti Musa Resulullah من deňesinden geçip başga asmalara gaşyn bar ýerlerini bilip aýdypdyr. Adamlar güman etýärdi, iň bihterин adam men miqadiyadi. Hazreti Musa'n aýdan kefaşy. Ulagasyň. Adamlar güman etýärdi, bihterин adam men miqadiyadi. Näme diýip Hudaý Taala bilen biduna wasyta kepleşentem. Bi Muhammed menden aziz diýipdir. Bi Muhammed Hudaý Taalaň ýanyna menden derejesi olaqan diýipdir. Men diýipdir, şu ýekejedi bolsa bu gurruna aýtjakka ha diýipdir. Her kim şuň ummatyndan Şun ummaty diýipdir. Her peýgamberiň ummaty özüniň peýgamberine çyny bilen ýygyny düşse, o peýgamberiň ummaty da şo peýgamberiň hynyna ýapyşyp şoň baran ýerine barwaty diýipdir. Men şondan çym gayretime diýýärme diýipdir. Nagadar myň ummaty da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin hynyna ýapyşyp ýygyny düşkejekle diýipdir. Yani Resulullah'ın özü bolsa men bir kef aýtjak diýipdir. Ummaty bilen bile hemmeti menden öwde hesap bolup düşýär diýipdir. Ey ar kepde haşy. Ey ahir zamanyda ýaşap bilen imanly dogallar. Welew kana wahdahu lam ubali. Hazreti Musa aýdan kepşi. Şu Resulullah'ın ýekejedi bolsa gurrun etjekkä men diýipdir. Ýöne her peýgamberiň ummatyndan şoň ýygyny düşüp sünnetini bitirip beren adam da şoň ýana bolup durýar hemişe diýipdir. Kan adam hetapşy Resulullah diýipdir.
Peygamberimiň da aýdan kepi bada, her kim men sünnetimi diriltse, meni gowwaransaň diriltýändir, we her kim meni gowwarsa, jennetde men hemsaýam bolup ýaşajak diýe. Hemsaýa. Düýbünne. Inhe bir de billerden süreyimdir. Hulasa mıň deňeňine geçtim, 7-nji göňe bardym diýe. 7-nji göň asmalyň iň ahyrkysy. 7-nji göňde gafyn kakdyk, ýene-de öňküle ýalyk gafiny açdylar. Oham görsem Resulullah'ın qarry atasy kim? Hazreti İbrahim Halilullah ala nebiyina ve aleyhissalatu vesselam arkasyny Beytül Ma'mur'a berip otydy diýipdir. Beytül Ma'mur diýeni Ka'beň dogry üstünde feriştelen Ka'besi. Bizim Ka'bemiz etekde Mekke-i Mükerreme'de şoň dogry üstünde Beytül Ma'mur bar. Ol feriştelen ibadet etýäni. Feriştelen daşyna tawaf etýärleri. Oham görsem Beytül Ma'mur'a arkasyny berip otydy diýipdir İbrahim Halilullah. Beytül Ma'mur diýeni feriştelen tawaf etýäni senetli wurrun şu feriştelen känligini biljek bolsak. Şol Beytül Ma'mur'a güne 70.000 ferişte giriye Resulullah'ın aýdan felişi. Bizim de sanymyz ýokdur ha. Ýeriň ýüzünde adamyň sanyna. Şol Beytül Ma'mur'a güne 70.000 ferişte giriye, şu giren feriştede öwrülip hiç wagtda girmeýär diýe. Bir jegede gejadasy bar diýe. Daimen her günni 70.000 ferişte girip durmalar täzeden halk bolup. Bizim sanyyan tesbihlemizden ferişte halk bolýar. Okuyan namazlarymızdan ferişte halk bolýar. Elhamdülillah Allahu ekberlemizden ferişte halk bolýar. Ene ferişteleň sanynyň şide. Oham İbrahim Halilullah bilen salamlaşdym. Oglum hoş geldin diýdi. O da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 20 arkasından aňyrdaky atasy da. Oham aýdypdyr İbrahim Halilullah bizlerden çyrin bir sargydy barmyşdy. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aqri ummataka minni es-selama. Ummatyna men tarapdan salam aýt diýipdir. Ve akhbirhum annal cennete tîbetut turbe azbetul ma ve inne girasaha subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billah. Ummatyna men tarapdan salam aýt ve şolara aýt cennetin yeri gumheyre qawdyr. Suuda süýjüdir. Ekmege amada yeri tahtdır. On içinde ekmelse de subhanallah, elhamdülillah, la ilahe illallah, Allahu ekber, la havle ve la kuvvete illa billah. Kana istalla dertlerine de verdiktir. Men taraftan salam da yetir, şunna ummatyna eşittir diýipdir. Hulasa 7 öň geçirdi hemmesini. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdýa, 3 zatda şu goýoňda gördüm diýe. Bire, her goýoňa barsam azamat bilen ýazgyldy, la ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Her goýoňda görerdim şunu. İkincisi, tamam goýoňlarda ferişteleň tesbihini eşderdim. Subhanal aliyyil a'la, subhanahu ve ta'ala. Ulu olan, belki ulurak olan Hudaý Taala aýtdan we naqsan pakdir. Hudaý Taala'da hiç aýp bolmaz diýip tamam ferişteleň tesbihini zol eşderdim diýe. Üçüncüsi, ما مررت بملأ من الملائكة ليلة أسري بي إلا قالوا مر أمتك بالحجامة. الإمام أحمد وابن ماجه والحاكم. Her perişte sataşıp durun, her perişte bilen gurrundeş bolup durun. Maňa aýtdylar, ummatyňa eşitdir, hejamet etsille diýip aýtdylar diýipdir. Hejamet diýen arkasından çyrtyp çykkan alýanlarla tebiple bilýändir. Şol ennamyňdaky ülganyň aýryp adamyň gaty salim bolmagy, bütün ennamyňdan derdi aýrylmaga sebep. Ene Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Meraja gidende saglygymyzdan çyrdyp alqaýdan sowgady da. Ulaqan bir dertlere dermanda hejamet etmek ülganyny arkaňdan liwan goýup aýyrmak da ülganyny. Hulasa perişte şu sataşan perişte bana aýtdy, ummatyna eşitdir, hejamet etsildi diýipdir. Durşuna saglykdan çyrin bir gowda. Bulardan ne geçtik? Cibril ferişte yürüýünni 7 gat asman tamam bolny cennete barýly aýtdy. Summa ilal cennet fastaftaha. Faqila man hada? Qala Cibril. Wa man ma'aka? Qala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Aham cennetin gapsyny kakdy. Aham sakçysy aýtdy, sakçysynyň ady näme? Ridwan. Kim bolýan diýdi. Onda men Cibril diýip aýtdym. Ýanyndaky kim? Ýanymdaky Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Wa qad ursila ileyh. Şu ahir zaman peýgamberim hawa gafyny açdy diýipdir. Mahtum olýan aýdýandyr. Mi'rajyň gijesi seyri baranda ol Cibril emin bile ýöränne
cennet kapsana gelip duranna Bismillah deyip iyişik açtı Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o yolukta açık mübarek cesedi bilen, mübarek bedeni bilen Bismillah deyip de cennetin içine giriptir sallallahu aleyhi ve sellem. Cennete girimdi bir qıydı yortup qaytdı bana qaşinne. Fastakbalatni cariyetun. Bir qıydı oğlan yortup qaytdı deyiptir. Salamlaştık. Limen enti? Sen kiminki deyip ayttın? Bir hurgıydı da. Kiminki olyan deydim. Onunla ayttı. Ana li Zeyd ibn Harise. Ol geçen heftede geçenler Resulullah Taif'e gidenne bir cevan sahaba nämetti? Resulullah'ın arkasında durup hay vurman, hay degmen, hay vurman, hay degmen, hay vurman, hay degmen diýmedi mi? Men şoňky diýdi Hudaý Taala many septet goýdy şondan süreyim diýipdir. Bir näçe ay mundan olar Taif'ten Yelyaqa vurulup yenjilip qaytdylar da hatta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mübarek ayağı dağdı qanady. Ol Zeyd'ine tamam mübarek kelledi bedenin şodur yara bolupdyr. Hay vurman, hay degmen, hay vurman, hay degmen diýen Zeyd diýen sahaba, jawan sahaba men şoňky diýipdir. Sonra Peygamberimiz Meraç'tan gelenne Zeyd'e sataşanını aydıptır. Ay bu uşluk deyiptir. Cennette Hudaý Taala sana teyyarlan bir hurgıydı. Gördüm menin gördüm deyiptir. Öwümden çıktı cennete girende deyiptir. Der salaylen Hudaýyň wefasy vardır. İnsan bir wefadır. Onun meni doğru del yerden güldürenimizden Hudaýymyz hoş edeýin. Hudaý Taala bize wefa verecektir. Beýleki hoşlugy adamyzdan çıkarmaýyn. Ol hoşlugy ki ondan sonra hiç narahaty yok. Aham anrak bardım. Inna a'taynakal kawsar wa şol kawsar arğın maňa kökedili. Kawsar suwu kökedili. Kawsar arğyndan içdi Muhammed diýenler mahtum bolýan sallallahu aleyhi ve sellem. Ine sana berilen kawsar şidip menne gözüme kökezile diýipdir. Aham gelýär kan bir ses eşitdim diýipdir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Faqultu ma hada? Binäme özi ýok sesi var diýdim cennetin içinde. Onu Cibril aýtdy hada belalul muezzin. Azançy belalyň kowşunyň sesi. Odal kan aýdandyr tefsir klasymyzda. Azançy belalyň kowşunyň sesidir. Bigat horluk çekdi, bigat vuruldy, bigat ýenjildi, bigat qylgynyň üstüne, çägäň üstüne gursagynda daşlar goýuldy. Hada belalul muezzin. Cennetin içinde kowşunyň sesi aýlanypdy. Hudaý Taala'dan Hudaýyň hoşlugyny tapsak, Hudaýyň wefasy bardyr. İnsandyr bir wefadyr. Mandan çykdyk beheşten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin gayratynyň, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin himmetiniň ýokartyndan hiç ýerde güýmenen akda. Buna näme boldy? Bidatlary gör. Yer çıkaylı. Yer giyreyli. Yer baraylı. Näme diýip? Çon mundan ol korrak, mundan muhimrak zatdan çirim gelýär. Tak Allah'ın huzuruna barýarlygyny bilýär. Hudaý Taala mundan ol korrak derejesini kökezjegini bilýärdi. Hiç ýerde güýmenen akda. Hurgylaşlamy dur göreyli. Bağa miwamşly dur göreyli güýmeneyli tada. Suwmuşy dur mundan güýmeneyli ýok. Giyreyli. Çıkaylı. Aham ondan gittik. Dowzaky cehennemi de göreyli diýdi. Aham bardyk. Görsem kapsynyň agzyna Malik barmışdyk. Cehennemiň sakçysy. Ondan da içindäki azaplar görüpdi öwrülüp. Aham men aýtdym Jibril feriştäge kulak asyň. Ey doganım Jibril, mali lam ati ala ahli semain illa rahabu bi wa dhahiku ilayya. Gayru rajulin wahid radda alayya as-salama wa rahab wa lam yadhhak ilayya. Ey Jibril ferişte, 7 gat asmanyna we beheşde her kim maňa sataşdy, meni güler ýüz bilen täbil aldy diýipdir. Bilemem men ýüzüme gülmedi diýipdir, ýüregimde duň aldy diýipdir. Yankı cehennemiň sakçysy, "Atyň gülmedi maňa" diýipdir. "Hoş geldiň" aýtdy, "Gülmedi" diýipdir. Onda Jibril ferişte aýdypdyr, "Zaka Malik, khazinun nar lam yadhhak mundu khuliqa, wa law dhahika li ahadin la dhahika ilayka." Onda bir cehennemiň sakçysy hazin ýaly, bir yaradylany ber gülenak, "Ey Rasulullah, eger bir adama güljek bolsa sana gülerdi, sana gülmedi, inde melek hiç kimde gülmeýär, ol gülenakçy" diýipdir. "Eger güljek bolsa sana gülerdi" diýipdir.
gülmeye, onu Hudaý Taala öz ozal azapdan çürüm goýan zat bolýardy. 7 kat asmany geçirdik, cennet bilen beheşti geçirdik. On Cibril feriştani gördüm. فإذا جبريل كالحلس البالي من خشية الله عز وجل. Cibril feriştani gördüm kiçelip bir quryan palas yanak bolup qalapdyr diýipdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy. Rawahu Tabarani bi sanadin sahih kaza fi ad-durril mansur. Cibril feriştani gördüm, quryan palas yanak bolup titrapdy diýipdir. Aham Hudaý Taala Qur'an-ı Kerimde bir gurrun aýdýa, hyzmatyňyza ýetireýin. Şu taada Sidratul Muntaha diýen ýere bartdyrlar. Oham Hudaý Taala Cibril feriştäge sen asli suratyňda ştada bol, sen öz hakyky suratyňy Resulullah görsin ýene bir gedek diýipdir. Allah Taala Qur'an-ı Kerimde aýdy: "A'udhu billahi mineşşeytanirracim." وَلَقَدْ رَآهُ نَزْلَةً أُخْرَى عِندَ سِدْرَةِ الْمُنْتَهَى عِندَهَا جَنَّةُ الْمَأْوَى إِذْ يَغْشَى السِّدْرَةَ مَا يَغْشَى مَا زَاغَ الْبَصَرُ وَمَا طَغَى لَقَدْ رَأَى مِنْ آيَاتِ رَبِّهِ الْكُبْرَى. Beyk Allah Taala'nın kelamı. وَلَقَدْ رَآهُ نَزْلَةً أُخْرَى. Cibril ferişte hakyky suratynda bolup durýan Hudaý Taala näme diýe? Cibril feriştäni ýene bir gedek hakykat 600 ganat bilen ganatlaryny ýaýyp duranyny dogry hakyky suratynda gördü diýipdir. Ol deslap ozully bir görenne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem özünden gitýär göterip bilmäni. Emma bu taada durýa ýanky ayet وَلَقَدْ رَآهُ نَزْلَةً أُخْرَى. Cibril feriştäni hakykat özüni gördü. عند سدرة المنتهى. سدرة المنتهى ýanyna. Muntaha. Sidrat el-Muntaha diýdigi her ferişten ahir barmaly ýeri. Ondan melek geçmäne ijazalary ýok. Muntaha, nihayet yer. Hiç bir adam we hiç bir ferişten, hiç bir mahluk ondan aňyrda näme adyny bilmeler. Ahirki yer şu muntaha. Hud Qur'an-ı Kerim aýdýar. İz yaghşa sidrata ma yaghşa. Oham şu sidrat diýen ulu owadan bagy tamam ferişleri örtüp durdy diýipdir. Göýüňdäki ferişteler Allah Taala'dan derhast etipdirler. Ahir zaman peýgamber bizi görüp ziyaret etjek diýipdirler. Oham Hudaý Taala ziyaret etjekleri şol bagyň daşyna Sidratul Muntahada üýşagan diýipdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cibril feriştäni hakyky suratyny görüpdir. Sidratul Muntahada şodur şu feriştelerden hemmesi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem görüp salam berip şu öz ýakyndan görjek diýip Hudaý Taala'dan ejazet dilen ferişteler. İl yaghşa sidrata. Sidreti örtüyüp dudi ma yaghşa. O veyle kan ferişteli örtüp dudu diýipdir da. Milyarta belki aňyrty näçe sen gidip bermeli onu Hudaý Taala bilmeli. Hudaý Taala näme diýe? Bir aýdýa. Ma zagal basar we ma taga. Ol Resulullah görenne ýalňyşmady, dogry görmeliğini gördü. We men ijazat beren zatymdy dogry özüni gözledi, gapdalyny gözlemedi diýipdir. Ve icazet veren zadımdan artıkmazını gözlemedi. Şu icazet veren zadımın hud özünü doğruca gördü. Yanlışmadı dem deyip Hudaý Taala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi gözü de yanlışmadı ve hakikatte görüldüğünü Kur'an-ı Kerim'de sabit edip aytýardy. Metni Kur'an-ı Kerim şu. Ma zagal basar ve ma taga. Gözü yanlışmadı, döwregini gözlemedi, aňalyp barşyny hakyky özüni gördü diýýärdi. Cibril ferişten Sidratul Muntaha cenneti, cehennemi laqad ra'a lab gözü bilen gördü min ayati rabbih. Hudaýyň gudratynyň el-kubra ulu gollaryny gördü diýipdir. Allah'ın kelamı şeýan okuyanım. Oham Cibril ferişte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýtýar, "Inni ýerek gitdik, Sidratul Muntaha gittik. Hatta intaha bi ila al-hijab al-akbar inda Sidratul Muntaha. Sidratul Muntaha'dan beýrek gittik, hijab-ı ekber wadi, ulu hijab. Qala Cibril, taqaddam ya Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem. Qultu ya Cibril, la bal anta taqaddam." Ham bir yerik bardyk, ham Cibril ferişte aýtdy, "Ey Muhammed, inni menden melek özüň gitdi."
Men aytdım, ey donum Jibril, bu kadar men bilen yoldaş boldun. Yok seni ögeç. Seni dol yola çık gelýädin diýdim. Qultu ya Jibril, la bel ente taqaddam, seni ögeçmeli aýtdym. Onda Jibril aýtdy, qala ya Muhammed, la yenbaghi li ahadin gayrika an yujawiza hada al-makan wa anta akramu ala Allah Taala minni. Ey Muhammed, munda naňarda hiç kimin ezady ýok, geçme. Fakat sen ezady ama ey Muhammed mert bol git munda naňarda diýip aýtdypdyr sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Sa'di aleyhi rahmetiye ve du goft salar Beytul Haram ke ey hamile vahi berter haram çöder dosti muhlisem yafti inanam ze sohbet çera tafti be gofta ferater mecalem neman bimandem ki nuruye balem neman eğer yeksere muy berter perem furuğu tecelli betuzet perem. Hazreti Sa'di aleyhi rahmetiye bir derece varanna Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aytdy, hey Jibril näme gallyn diýdi. Çöder dosti muhlisem yafti inanem ze sohbet çera tafti maňa yoldaş bolup gelýädiň inni näme nime rafiq nime boldun inni näme gallyn ýür diýdi. Be gofta ferater mecalem neman bimandem keniruye balem neman sanat inni diýipdir ennam diýipdir gidip bilemak diýipdir. İlinden aydıptır Cibril ferişte. Eğer yeksere muy berter perem, furuğu tecelli besuzet perem, mannan ağrıyık bir ağzacık kılyanzık kistim, bitin men yan niptir. Edasın nur yakyamen niptir. Fakat ödün halha o git niptir. Fetekaddemtu. Farakani Cibril. Vankatad annil aswat ve kelle lisani. Yıkıyorum gittim niptir. Mahdumul işan aydiyanlar hem bir saate qurb ede bardın oturdun fawqadan qoydu diş barmaqqa allar qurbatın görgös Resul. Yakacadım gittim yuqarıya diptir. Tamam menden sesli qalli. Hiç zat men seçtemak diptir. Ses yok diyanaqa men seçmedim. Hiç zat diye. Ahım evrak bardım dilim tutuldu diptir. Ine haybat meni bastı. Dilim tutuldu da keplemedim diptir. Am Cibril ferişte qıygırdı. Ya Muhammed, innallaha Taala yusni aleyke. Yine maňa gowullyk bolsun dip arkamdan qıygırıp qaly. Ey Muhammed, Hudaý seni gowurýandyr. Qaýymdyr. Aldyrama Hudaý seni gowurýandyr dip yine Cibril ferişte ýerinden qıygırıp qalypdyr. Aham Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy. Dilim tutulup näme diýsem, näme diýmesem diýipdim. Hudaý Taala men gursagymı bir zat ilham etdi. Aham men keplap başladım. Aham men aýdyp başladım. Ettehiyyatu lillah ve salavatu ve tayyibat. Hudaýa, Hudawanda tamam dilim menen ibadetlim, tamam bedenim menen ibadetlim, tamam malım menen ibadetlim. Hudaýa sen aýdyşyňa görä başardığımdan etdim, sen razyçylygyňdan çürüm etdim diýipdir. Ettehiyyatu lillah dilim menen ibadet edelim, sen hoşlugyňdan çürüm, sana bendelik edeýin diýip. Ve salavatu bedenim menen ibadetlimdi şeýle, ve tayyibat malım menen pulum menen ibadetlimdi. Hudaýa sana diýdim. Hudaý Taala aýtdy: "Esselamu aleyke eyyuhen nebiyyu ve rahmetullahi ve berekatuh." Ey Resulullah, dilin ibadetini getirdin, sana men salamım bolsun oň beraberine. Bedenin menen ibadeti getirdin, ve rahmetullah, Hudaýyň rahmeti bolsun sana. Malyň menen ibadet getirdin, ve berekatuh, oňa da bereketim bolsun diýipdir. Üç zadyň beraberine üç zat berdim diýipdir. Ettehiyyatu lillah ve salavat ve tayyibat. Üç. Esselamu aleyke eyyuhen nebi ve rahmetullah ve berekatuh. Bir de üç var. Aham Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aydiye Hudaý Taala yeni gursagıma goýdy, ummatum ýadyma düşdi diýipdir. Hudaýa esselamu aleyna ve ala ibadillahis salihin. Hudaýa maňa desen salamyň bolsun. Tamam salyk bendeliňe de bolsun diýipdir. Inni küweljekle de, öňkü geçelle de, tamam perişteli ýerdäki göňdäki hemmelerini. Ahammyny tamam göňdäki perişteler eşdip bütün milyardlarca ferişteler qıygırışıp eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh hemmesi qıygırışıp vertdirler. Bizim iki rekette okuyan duamız görsene. Bizim iki rekette Allah Taala bilen etýän munajatymyz görsene. Bizim iki reketin içinde Resulullah'a beriyen salamımız görsene.
Bizim iki reketdäki oturup tamam feriştelerin kelime şehadetini aytışmady görsene. Ey can dostlar, dünýe bilen çalışyp boljakmy? Ay porda dünýe näme bolupdyr? Muň beraberine aýdar ýaly. Aten cennet bilen çalışyp boljakmy şunu? Aten näme bilen çalışyp boljak işini? Biz her iki rekette gece-uni okuyup bas Hudaý Taala'nın huzuruna durup eşdiýändir namaz meýraja mu'minni oturup meýraşda duran ýaly edip bar ruhumyz asmanly çyrp okuyup bassa. Ona girsek gönü biter, gürründen çıkmalı olacak da. Oham Hudaý Taala aýtdy, inşallah 5 dagadan tamam eder. Oham Hudaý Taala aýtdy: "Âmener rasûlu bima unzile ileyhi min rabbihi vel mu'minun, kullun âmene billahi ve melâiketihi ve kutubihi ve rusulihi, la nuferriqu beyne ahadin min rusulihi." diýip Hudaý Taala aýtdy. Oham aýtdy: "Sel tu'ta ya Muhammed." Ey Muhammed, dileğin olsa dile, näme dilesen berjek diýipdir. Am Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr: "Gufranaka Rabbana ve ileykel masir." Hudaýa senden dilegimiz biziň günämiz geçsen bolýa biz sana öwrülip barjak diýipdir. Berdim diýipdir. Oham Hudaý Taala aýdypdyr: "La yukellifullahu nefsen illa wusaha, laha ma kasabat ve aleyha ma iktasabat." Men her kim öz ýagdaýyna görä büýürýänlerini diýipdir. Her kim gowluk etse özüne gowluk etýär diýipdir. Her kim telekelik etse özüne telekelik etýär diýipdir Hudaý Taala. Men mülküme zerer berýärmi qadimesin diýipdir. Ey Rasulullah, dilesen bereýin diýipdir. Aham Rasulullah aýdypdyr: "Rabbana la tu'akhidna in nesina aw akhtana." Hudaýa ýalňyşsak, unutsak, bilmän etsek, näme diýip ýalňyşýan? Näme özüň bir ýaňa ýazyp goýmadyň? Näme bellesin etmediň diýip bizi tutma diýipdir. Hudaý Taala bolýa diýipdir. Seni we ummatyň men tutmaryn diýipdir. Ýalňyşsaňyz, qyssalsaňyz biziň öldürerin diýip bir iş etdiýse. Ya unutsaňyz men Hudaý ummaty Muhammedin tutmaýyn diýipdir. Kabul etdim dogaňy diýipdir. Ey Muhammed, dile bereýin diýipdir. Am Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr: "Rabbana ve la tahmil aleyna isran kema hamaltahu alellezina min qablina." Hudaýa Hudaýwanda öňkü ummaty bir agyr ýükler oklaýanmyşdyň, şonu bize oklama diýipdir. Lekazalik, berdim diýipdir. Dilebe ýene berjek diýipdir. Sel to'ta, dilesen berjek diýipdir. Oham Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr: "Rabbana ve la tuhammilna ma la taqata lana bih." Öňkü ummat ennamna bedenine diýen egin maşyna nejasat degse ýuwany bilen päk bolmaýar, kesip aýyrmaly. Öňkü ummat egin maşyna nejasat degse kesip aýyrmaly, ýuwanyň men päk bolmaýar. Şo jirek agyr ýükleri men ummatymdan aýyr Hudaýa diýipdir. Aýyrdım diýipdir. Küsgede kysık aýyrdalar päk boldy diýipdir. Tamam, agyr ýükleri aýyrdım sen ummatyňdan, ýeňiljek etip goýdum diýipdir. Dile diýipdir, berjek diýipdir. Am Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr: "Wa'fu anna, waghfir lana, warhamna, ente mevlana, fansurna alal qawmil kafirin." Hudaýa biziň günämizi geç. Hudaýa biziň magfiratyny atal. Hudaýa sen biziň eýämiz. Hudaýa bizi kafirlary daýaw bolyl, kafirler basyp durýar diýipdir. Berdim men diýipdir. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ýa-ni amener rasullar hanne. Suriye Bakara'nın ahirki 2 ayeti şiyankı. Ola ettehiyyatu bir de amener rasul Suriye Bakara'nın ahirki 2 ayeti. Sonra ayet bolýan ýaşyn şodur şu. Köfün we bilýän şat hemme bilýän bolmaly. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr da, şol amener rasul we 2 aya. Şonu Hudaý Taala arşyň düýbünden maňa sowgat etip berdi diýipdir. Her kim şonu her gece okuysa, şo gece bütün ibadet geçirenin sogamını Hudaý berjek diýipdir. Ondan sonra Hazreti Ömer Faruk ve Hazreti Ali Murtaza radıyallahu anhum lana mediye ikisini de aydan kefi. Men öz nazarıma şolaň aydan kefşi. Men öz nazarıma bir adam aklı var bolsa her gece şu 2 aýany okuýandyr diýipdir. Sonra şu 2 aýany okuýsam, giyeceğin şudur şun bilim uşap namaz okuyanın sogabını Hudaý Taala berjek diýipdir. Aklı var bolsa şon her gece okuýandyr diýipdir. İnşallah pek Allah köklediğinden iyidini inşallah indiki hepsi alıp gider. Hudaý Taala yurdumuz parahat, watanymyz emniyet, agzy birlik, iman awry, merizlemede şefa, gözýärlere kuwat, musafiratda, hytmatda, gurbatda tamam müşkilli dogolan müşkilin asan etsin inşallah.